Türkiýede türkmen migrantlary resmi ýaşaş ruhsatyny düzetmekde duçar bolan kynçylyklary sebäpli köpçüliklerin iş orunlaryny ýitirýärler. Seýlede zähmet bazaryndaky artan bäsdeslik olaryň iş güýjüne bolan talaba azaltdy. Türkmenistan hökümetiniň Türkiýeden raýatlaryna wiza düzünini ornaşdyrmagy soramagy, seýlede olaryň pasportlaryny bolýan ýurdunda täzeläp bermezligi köp türkmenleri bir kanun ýagdaýda ýaşamaga mejbur etdi. Azatlyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanow munyň netijesinde iş berijiler mümkin jerimelerden huwatir edip, olordan zähmet çekip gelen bir kanun işgärlerini wezipelerinden boşadyp başlandyklaryny gurrun berýär. Türkiye'de bir kanun işleyenlere kanunu ýagdaýda işleyenlerden az töläp biljeklerini bilýärler. Onun için çekinmen iş alýardylar. Misal tanıdıklarımız var. Geçen ýyl aylıkları 5,5 min lira bolanda 3,5 töläp işletmeni dowam edýärdiler. Şeýle bolanda da 2023-nji ýylda bir kanun galan Türkmenistanlıları işe almajak bolýarlar. İşlep ýörenleri de bir sebäp bilen çıkarjak bolýarlar. Çıkarýarlarym. Sebäbi şu, barlyklarym köpeldi, jerimelerin hem bahasy artdy. Geçen ýyl iş berenler bir kanun işletdirenleri için 16.066 lira tölen bolsa, bu ýyl 35.816 lira tölemeli bolar. Habarçymyz Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň esasan enekelik, tämizçilik, guruluşyk, ofisiantlyk ýaly pudoklarda zähmet çekýändigini, bu ağırlykda uly hünär basarynyny talap etmeýän işçi güýjüniň artmagy, olaryň iş mümkinçiligini hem azaldandygyny aýdýar. Bu ýagdaýa yerli türkmen bogaty hem ünsüt çekip, soňky döwür enekelik üçin türkmen we özbek raýatlarynyň deregine has köp Afrikadan we Filipinlerden gelenlere ýykyn edilýändigini belleýär. Türkmen enekelleri 13.000-17.000 lira, ýagny $700-900 ağırlygynda zähmet hakyny sorasalar, Afrikaly enekeler munyň üçin 10.000-13.000 lira aýlyk alýarlar. Mundan başga Afrikaly enekelerin ingliz dilini bilmegi hem türkmenlere garanyňda olary artykmaçlyk döredýändigi bellenilýär. Filipinlilerin ve Afrikalıların İngilizce bilmesi olara bir artykmaçlyk döredýär. Hatta Afrikalıların köpüsi Fransuzca da bilýär. Bu ýagdaýda Türk iş berenlere bir eneklik iş alanda bir dil muallimi de peýda bolýar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen zähmet migrantlary Türkmenistandaky dowam eden agyr ykdysady krizis sebäpli galyan ýurdundaky çykdyjylar bilen birlikde watanyndaky howsarlaryny hem goldamaly bolýandyklaryny, şol sebäple de degislilikde has köp zähmet hakyny soraýandyklaryny aýdarlar. Bu ağırlykda Türkiýedäki türkmen migrantlary ozalky agyr ýagdaýlarynyň has hem yaramazlaşmagy sebäpli mümkin çykylgy hökmünde başga bir ýurtlara geçmegi planlaşdyrýandyklaryny aýdarlar. Türkmenistanyň hökümeti we media serişleri daşary ýurtlardaky, hususan da Türkiýedäki raýatlarynyň başdan geçirýän kynçylyklary barada maglumat bermeýärler.